Gelin. Oturuň. Başlarlarmy Rozaň sofrasy öýle diýseňki böyle diý. Günaýdyn akylam ertiriňiz haýyr gowmy ýagdaýlaňyz otyrsyňyzmy sagaman Heý menem gowy hudaýa şükür turdum işden ýetişdirdim telefonda häzir gideýin Dokumentlik işlerim bar, ondan soň garaz gitmeli goýmaly ýerlem bar. Ä bu gün nesip bolsa Rozaň täze ýerine-de gitmekçi inşallah Umraniýe. Size-de o taýdan görkezişdirerin. Umraniýe tarapdaky gyzlar köp soraýar-a. Neme, gözellik merkezi barmy, nähili baryp bileris diýip köp Rozaň müşderileri şoňa gitjek inşallah görkezişdirerin size-de. Sabyn soň gara krem soňam güneş kremiňizi ýatdan çykarmaň irden almak üçin işede jaň edip bilersiňiz 61 lik 83 83 87 ýa-da Güläşe aýlap bilýäňiz 64 lik 60 98 88-e şolar ýalak ine. Näme diýdiň Melike? Annem annem diýdiň näme? Hawa, sen üzülme diýdim, bir zatlara diýen bolýa. Ine, Akalym. Genje daş etipsiň-laý. Seredäýdä. Genjetdi. Genjetdi. Başga näme wajy? Çorba bar. Sulu köfte. Aç öldük-de wajy. Ýerde Aç öldük-de wajan. Ýerde wajy. Ony işim kän bolýar, müşderiler kän bolanyň şoň üçin. Tüweleme, tüweleme. Tüweleme. Allajan. Aýmy soksana gyzym. Toba estagfurullah. Näme? Kän boldy sag boluň akylym nirelerden gelendir bir eşigimi çalşaýyn akylym sizi söýýän. Wagt elim ýuwmana banýa girdim-dä hä. Gözümi. Muny bu wajyňky, bu-da Melukgaňky. Isleýän hemme kişä ýetirsin Allajan. Öz Amin ýazan hemmäňize ýetirsin. Aý garaz barap gaty gowy duýgy. Allajan her kim ýürejigine beslän arzuwyna ýetirsin. Iýip-içeýin indi. Maňa bir surat çekipdir. Ine. Ine. Görünýärmi şular ýaly. Üstüne-de annejim seni çok seviyorum. Üstüne-de annejim seni çok seviyorum diýip ýazypdyr. Şu gyzyllaram, şu gyzyllaram görýän zatlaryňyzam. Dodagyna ruj sürmüş. Pomada, pomada. Soňam kagyza ogşap çykypdyr. Ene. Rujum bitdi resmen. Pomadasy gutarypdyr. Sag bol gyzym. Rica ederim. Güler ýüzüň gülsün balam. Sag bol. Asgyn bormy? Ýarym sagat muny etmäne uğraşdym. Iş etdiň Iki sagatdyram şeýle bir. Kelläm agyrýar. Şu kellämem şeýdip owkalasaň-da balam. Çok teşekkür ederim gyzym. Allah senden razy bolsun balajygym. Aý melek, aý melek, aý melek, aý melek. Günaydın, dın dın dın. Nasılsınız, çalışıyor musunuz? Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Evet, burada da çalışıyorlar. Evet. Evet, çıkın çıkın gelin efendim. Vallahi ben yemin ederim ya bu kadar hani benzetme. Çalışıyor musun efendim? Nasıl gidiyor iş hayatı? Gelsin. Kim Akılım geliyor cilt bak. bakımı var, lazer var, kirpik var, dırnak var, manikur var, pedikur var, kaş, oje, ondan ne hadi sanat ber de wajy. Hacı bakın dinlenmeyen yani arkadaşlar. Akılım bol 20 Cilt sekundun bakımı aldı. var. Yani ipek kirpik var. manikür, Umraniye'de yeri. pedikür, Aa, gençlik acısı, dudak dolgusu var yani. İrende olsanız yani her şey oluyor. Ee, seret indi, meň saňa soragym bar. Ümraniýede nähilik neme sagatlarda işleýäňiz? Irden sagat 10-da gelýäs, akşam sagat 9-a çenli. Iň giç Işleýäň. randewyny 7.30-a berip bilýäs. Hawa. Ee, işlemler 1 sagat, 1,5 sagat sürýänligi üçin. Hawa. Ümraniýe tarapda kän adam mendenem sorady, sizdenem elbetde sorandyrlar. Diňe saç bölümleri, ýagny kuaför ýok. Başga hemme lýuboý işlemleri Umraniýe bölümlerinden peýdalanyp bilýäňiz. Men şu goýan sahypam gaýrat edip üstüňize ýük däl şony alyp goýuň onuň şony paýlaşmadyňlagy sähra diýmezligiňiz üçin. Bom akylym. Onuň açylyşynam nesip bolsa ýakyn günlerde begendireris we size gaty gowy täzeliklerem aýdarys. Sizi söýýäs. Baýramda-da işleýäs. Arkaýyn boluň. Şu gün hiç aktiw bolup bilmedim-dä men-aý. Bu gün menýumyzda palow bar, açyp durmaýyn, hä? Ondan soň çorba bar, biram şular ýaljak et bar. Ine, bu gün Roza-da gelýär-dä. Bana bak, Pamuk, beýtme, Aýmelek. Roza-da gelýär-dä indi meň maňlaýyma. Bana bakalım. Agy daýy melek beýtme. Gelýärdik ýolda. Rozaň äri sürüp barýar olam öňünde. Senem şo wagt diliňden ary çakmyş jaň etdiň. Bajy agşama näme edeýin diýip. Menem diýmesem etlije palaw iýeli diýip. Aslyşdy ikisi. Bajy ýalan boldy geplemeýän şo wagt. Palawam bel bizem iýeli diýip. A gel diýdim menem. Näme diýeýin. Bolsun gelen döwlet diýipdirler beýdime. Aýyp bolar. Her kim rysgal bilen geler. Bajy gepini edip baramam mysapyrsyramak kamera oýnama. Ýogy, towu. A derrew kündügini alýar diýede. Ýok bajy men on ýaly diýen däldim. Ýok eşdiňizmi derrew kündügini alýar genje filtrimi almaýda akalam. Alaýynda bajy diňe sen owadan bolmadyň. O zat näme şo oýun edýäs akylym. Gelen döwlet. Gelen döwlet. Gel gel rysgalyň bilen gelýäň eliňem etlije gelsin şo şirine bilen. Diýdim. Ýalkyn gaýtala. Diýdiň, diýdiň. Şo wagt ýazmaly ekeniň-dä maňa diýýär. Bir käse palaw nemesini, tüwüsini köp at diýip diýýär. Meň aladam myhman, muň aladasy meniň ýeterim aladasy bar. Ýetýär akyl, üç naharymyz bar, Hudaýa müň şükür. Ýok, ýeter. Ýeter, ýeter. Roza ýat adam däl dagy. Çagalar gelýärmi? Gelýär. Kamerama görünýär, ho aýnadan süýşäý-dä, wajy. Bak. Öz başyna bir neme. Hä? Görünýän gaýrat et görünmäýde kameramy jigim. Ine şa çekdirjek bol. Her hili edýär. Gaýrat et gidäde çekjek däl. Çekdirjek däl. Elim kaldyr şu täzeje köwşüni. Oý edýär. Çekdirjek. Naharymyz azam bolsa bereket içindedir. Ýok, az ony aç diýip ýazaýmasyn. Ýazsynlar, ýazsynlar. Günä goýmadylar. Bolýar, hawa. Haýsy? Evet. Agy, asgyryp bu taraba seredendirin. Erbet zat ýazsaňyz erbet eder. Hüm. Ondan bir tane video var. Onu çekelim reels. Kapıdan şey yapıyorsun, arkadaş diye şey paylaşılıyor. Aha. Aa hoş geldin canım ne içersin falan. Ondan sonra e, gerçek arkadaş deyip paylaşılıyor. Kapıdan girenlerin çantalarını koyuyor, zat ediyor. Dur kıymayın bir saçımı yiyip çıkayım, banyoya girip çıkayım rahat diye. Ondan sonra dişini fırçalattırıyor. O benim fırçam değil mi diye soruyorsun. Ondan sonra, Biliyorum o Yok. videoyu. Biliyor musun? Aynen çok güzel bir komik video olur. He. Onu yapabilelim. O Hadi yok mu yapabilirsin. bir tane? E, gö- bulursam göstereceğim şimdi. Ine Roza. Ha. Gözüň insanlyk görsün Roza. Bora aklım. Bora bağlam. Kamera Neyse bir daha yapmayacağım sana kremalı, mantarlı, tavuk bollu. Öldürdün alayım mı? Yok yok. Gelin. Gelin. Bakalım. Başlarlar mı Rozan sofrası? Öyle seninki böyleydi. Ay kapı bol değil. Bak çorbalar dünden kalma ama güzeldir ha. Ben ayda yılda bir sefer. Anne diğer koltuğu da getir. Güzel çorba. Dünden kalma ama söyleyeyim. Baklıcan saladı kim etti? Dünden kalmaysa içmem ben. Gerçekten. ya manyak mısın? ne alakası var? Yemek İçiyorsun yemek değil mi? Bülent Bey içmiyor da sosyete. Ondan. İçiyor musun? Başladı bacı. Bismillahirrahmanirrahim. Men ettim diýip diýem ak bolayım. Agzyny üns beriň hormatly müşderiler diýip. Müşderi Müşderi däl Müşderi diýden kellen geldi. Yzarlaýjylar. Yhlasyň reklamasy ýaman etýä men. Diňe ahlagyň reklamasyndan çykaňa öýdýän. Bir adama bolýar. Hawa, boldy gaç. Hanha diňe seni söýüp, yşk şerabyn içdi bu ýürek. Seni söýüp ýandym diňe, sensizlikden geçdi bu ýürek. Ynanaýda senden özge Näme näme sensizem gerek. Roza çorbany ver men ekledim. Afiyet Bir tane gitsene şimdi. Afiyet olsun. Evet, bu ikisini götürün kalsın. Hayır o şekersiz. Dudunu men attım. Evet, bu şekerli bu şekerli. Ellerine sağlık. Ben yapmış oluyorum. Tabii ki. Kola normal mi? Zaten yemeğin en şeyi tuz. Tuzu bilen yağı.